Günaydın hormatly vatandaşlar. Türkmenistan 1991-nji ýyldan başlap inni 36-njy ýyl gidip oturda Türkmenistanda rejim dowam edýär, diktatorluk rejimi. Ilki näme Saparmurat ýöne Türkmenbaşy diýip at takan boldy, soňky gelenem näme arkada diýip at takdyny. Bulan ikisem bir ýalançy, bir biheppe, şu oturan ýerine münafitde Türkmeni biýawra edýän, Türkmeniň geljegine badak goýan adamlar bolup çykdy da ikisem. Ol soňky gelen näme etdi? Indi ýerine ogluny goýup özem ol näme Soweta başlyk bolup Hameni bolup otur, Türkmeniň Hamenisi bolup oturda şu wagt. Ol oğlum stolun başına oturmaya, kreslan üstüne oturmaya, oturmanın başarına oklayı şeydip, elmidan bir şu çekilen tar olara, goğuşa bilen okta. Sebeplemediğinde ol şol münafik de oturun derecesine. Onu şola saklaya da şoň üçin şo ýagdaýda. Aýur maskaraçylykda umuman Türkmenistan hiç tarapdan esenok, ekonomika tarapdan esenok, adam hukuklary basgylanýar we Türkmenistanyň baýlyklary daşyna satylyp şo nemen jüýsüne girýär, şo Kastalon ekeniň lakamy nemen başlygy bolan şo Türkmenistan stomatologisk centryň başlygy bolup işletdi ýylky şu wagt ýöne arkada diýdirýän. Şu wagt oň ady Kastalon ekeni, näme şo sünkdöwýänmi, dişdöwýänmi şoňaly. Onu ýeketek goýurdum, hiç adam edip bilmeýär boladym, gorkoklugy etdiň. Ýöne arkasynda kimler dur, biz onu bilýäsde. Onu men size bir şu rokat berjek ýazýan şuurlamda hemişe Türkmenistanyň ýagdaýyny men bellek geçýänler, şu döwür nähili, Türkmeniň ýagdaýy nähili. Men şonu size okat bereýin, şuuryň ady ömür geçer diýär. Yalan sözler yapa degmez, binamız hiç düzelmez. Yurda baş bolsa şagal, bütün ilat garip geçer. Tarihten gelýän jeňler dowamyn şagallar eder. Çar tarapda ýylan gezer, agzybirlik ýurtdan geçer. Yurt başyna bir nadan hemmelere bagyt gadagan binamysa gelse döwran il rızkal yurtdan gider. Ençe adam dymyp gider, mertler zyndanna yatar. Yaman hatyn tenin satar, at awray watandan gider. Ençe ýyllar beýle ötür, aňsyz adam toba kılmaz, asman inmez, yer ýarylmaz. Ömür geçer. Gayret eden adamlaryň şu 26-njy ýyl aýytlaýjy ýyl bolmaly. Bu Türkmenistan üçin ören ähmiýetli. Bizim halkymyz inni düşünürüm diýenler, inni wagt geldi şu esasy aňy ýitmeli adamyň öz nemesi hakiki ykbal üçin, durmuş üçin bir täzelik etjek bolsa, isleýän bolsa, ýa bir öý gurjak bolsa şoňa aňy ýetmeli. Şonu men başarýan, şonu men edip bilýän, ýa şu taýda bir näçe adam bilen birleşip bilýärmi, şo jaý urup bilýärmi, ýa şo bir iş edip bilýärmi. Bir hemmedat biri bilen bagly bolup dur, onuň türkmenler inni öz durmuş üçin görüşmeli we üýtgetmeli inniki geljegini. Wagty geldi, dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, inniki efirde görüşýänçek.